Salam aleýkum agam. Gowy ýagdaýlar. Biz gazanjyň ugrunda gepleşigiň öz öz vlog ýöredýän-de. Salam aleýkum. Bir öz motiwasiýaňyzy berseňiz, o ýaş bir biznesmen boljaklar bardyr gelejekde. Şolara bir nädip baýadyňyz, nädip pullandyňyz? Şo zat barada aýdyp berseňiz diýýän-de. Wagtyndan. Ba-ba, ýörite ýaş biznesmen boljaklar üçin meň ýanymda iki sany ady belli biznesmenlerimiz bar we bular ýaş biznes Ad Gara Döwlet siziň adyňyz? Dädebaý. Dädebaý Gara Döwlet ýörite size motiwasiýa berjek diýýär-de. Ilki başda bergidedim. Gaty bergim köp. Ha, bergim köpdi. Ondan bergim köp aslynda şu biznese başlamagymyň sebäbem şo boldy. Dogry. Ha. Onuň men ýatmaýyn dedim-de, derrew biznese urdum özümi. Ha. Eglemänjik bir ýylyň içinde ýene 2 million manada batdym. Gowy batdym. Ha. Ýok, indi bärde batmak däl-de bir öwüň-de. Ýok, barýar. Ha, barýar, barýar. Soň indi ikinji ýene biznese girmäne pul gerek. Ýok. Ondan ine Dädebaý o mahal pulutdy. Ondan muny aldym ýanyma. Ýok. Hawa. Soň bir batdy ýene soňra. Şo meň ýanyma geldi batdy. Onuň soňky düýesi bardy, bu düýesi bardy, onam satdy. Ýöne batdy. Konkretno batdy. Ýekeje bir Motiwasiýa bermeli sen o nähili size? Batdym satdym diý olar ýaly zat ýok-ow. Diňe gowy zatlar aýtsana nädip tutduň? Barjak häzir aňsat zat däl. Kyn ýerine aýdyp berdiň. Gazanjyň ugrunda vlogymyzy dowam edýäs. Ýanymyzda iki sany belli söwdagärler, telekeçiler, biznesmenler bar. Aý belli däl hawa ýöne umuman Gara Döwlet bilen Dädebaý, Dädebaý. Nädip? Ondan şo şondan soňra Men biznesimi has ulaltdym. Has ulaltdym biznesimi. Giden uly maşyn aldym. Ha, ine, ine. Giden uly, uly maşyn alypdyr. Giden uly maşyn aldym. Şonda men konkretni batdym. Neme garam onda maşynlar batdy dämi? A şo maşynlar batansoň biz batdyk-da. Ondan soňra muň bir çykany batdy geldi işlere. O da batdy. Sebäbi o da biziň ýanymyza geldi-de. Sygyrynam satdyk. Sygyrynam satdyk. Ýöne çörege-de, suwa-da çörek batyrdyk. O ogullarym boldy. Ýöne ýaşlara diýjek, aýtjak motiwasiýam, motiwasiýam elmydama, elmydama. Eý, eşidýäňmi? Ýürege düşdüňiz-laý. O batdym, batdym, batdym. O ýüzüňiziň gülen ýeri ýokmy? Ýöne bulara gaýtam maslahat berip otyryň. Öçüräýsenem-e. O näme o biznes bolýamy maslahatyňyzy bermäň-ä bular ýaly. Ýöne batyp, batyp, batyp. Gaýtama biznesmen boljaklara-da siz gaýtama böwet bolýaňyz-ow. Nirden siz? Walla ýör, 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 ýör. Hemme kynçylykdan soň bada ýeňillik. Motiwasiýa. Eý, ýör şoň özüni batyraly.